Şu günki bize şul oýun oýnadyk ülkämize ýani sul gelsin diýip adynam şuny goýduk şoň üçin hem şu mejiň adynam sul goýmak üçin oýnadyk. Hem şul musabakanam sul üçin oýnadyk. Bilişiňiz ýaly, kirkit hem şul asyr zamanda bir mehbubterin werzişlerden bir iliň we Watanyň köp ýagşy werzişlerinden tanalýar. Jöwüjandan köpräk bize oýnaýas hem Mazar, Kunduz, soň Badahşan şul welaýatlara iştirak etdik, Kabil hem gidip iştirak etdik. Başga kişilerlere gidip oýnap gelere tejribemiz bar, amma bizlere hiç bir himaýat ýok. Bizlerde hatda meýdan ýok. Bizler gelip futbol meýdanlarda temrin etýos, ýa bir adi topur ýaly ýerde bize temrin etýos. Şularyň howsalasyna, gahrymanlygyna, şularyň özüniň üstüne bawer edişligine men şularyň guwanýan. Garaň, şul imkansyzlyk bilen öz kise masraf bile gidip şular iftihara gelýär we abraý getirýär. Ýigitlerden haýyşym şol werziş etsin, gelsin her bir geýime. Bolsa kirkit bolýar, futbol bolýar, walbol bolýar, göreş bolýar. Häzirki Owganystan oglak hem şu oglak bolýar, lekin werzişiň peýdasy bar. Ynsanyň özüne hem peýdasy bar. Türkmen sesi. Sişenbe agşamy sagat dokuzda we tekrary ýa-da gaýtalamasy çarşenbe güni dokuzda we ikindin, ýagny asyr sagat bäşde Beýik telewiziondan unutmaň!